Kakam hemme zady bilýä. Muny kakam bilýä. Belki kakam bilýän däldir. Kakam bilenok. Kakam däliräpdir öýdýän. Kakamyň aýdýanlary akyla sygýan zat däl. Kakam nämäni bilýäraý? Kakamam bolgusyz zatlar aýdýada. Men kakamdan köp bilýän. Näme diýseňem kakam käbir zatlary bilýän ýaly. Kakam bilen maslahatlaşaýsam nähili bolarka? Haýran galaýmaly, kakam bular ýaly ýagdaýlardan nädip baş alyp çykdyka? Kakam hemişe dogry zatlary aýdýan eken. Şu wagt kakam bolsady, ondan köp zat öwrenerdim. Sag bol, kakamjan.